durmuşumda oynadadyň biri bir gyz bilen ulaşýan. Özü de hakykatdanam söýüp onsuz günüň geçmejek ýaly söýýän. Ýöne bir gün gelýär, ol bir hereketi bilen seniň hemme gelecekde nisip bolsa bolar diýip ardy öden bar dadyňy pujadyr. Anamyň ýok ýerine söýgün garasy ýokmaz. Söýgü bäş garp, ýalan eken, oýun eken. Yer näme, isleýänmi sen? Meni diňle, isleýänmi sen? Sen barla gör, özüňi otlara salasyň geler. Ýene günleriň geçmegi bilen özüňi çukura atasyň geler. Razy bolsaň durmuş seninki, ýol seninki. Ýöneki aýtmak meninki, diňmeseň de saýlaw seninki. Yürekden söýmeseň de sen, eredeniň bilmeseň de sen. Ýalanlar sözleseň de sen. Men razy, borla, ay borla. Saňa ruhsat sen men Allah. Isleýänmi Allah, maňa dözýänmi Allah. Eredeniň bileniň göreniň üçin mazyny görersiň sen. Meni de seni de bizi ýok etdiň, söýgümi bilmersiň sen. Bir ýola girmek üçin, biri bilen baky durmuş gurmak üçin ilki bilen näme etmeli? Söýmeli? Ýok, ýetmez. Baky durmuş gurmak üçin diňe söýmek ýetmez. Bile boljak adamyňa ilki bilen ynam bolsun, syýlyk bolsun, hormat bolsun. Galan hikaýa, söýgü bu ruwayatlaň esasy bedegi. Hakyky durmuş bilen garaşdyrmaň, bular aýry keseki. Ýene galymy keseki, bizde galymy ýene keseki. Sende mende galmasyn arman bizinki, şol bar ýalan nerteki. Dünýämiz öwrülmesin bagta, seretmedin wagta. Mendeki derdinäki ýol gülür çykdyn ýagta. Men alayın göwnüňi, senim al men göwnümi. Aramızda kalmasın aýraly, dawa jenjellerindi ulumsylygy goýaly, ýekeligi goýaly. Sen menki boljanam, menem senki. Iň gyzykly tarapy ýerden turýan. O ilkinji kelle gelen pikir, olam sagaman oýonumka. Akşam ýene de şol waka, ol rahatça ýatdymka diýen pikir gelle kelle ilki bilen. Günüň başlangyjy bilen soňun diňini atlap geçirýän. Gynasakda men başga da gyýlar söýüp bilerdim, eger ilkinji sen söýmedik bolsaň.